Yaz günüm kışa dönü. Men bu hayatım var. Ne ahilikliğinin ne duyum yok. Hiç ilek. Men ruhum ölüptür. Şatlanasım gelen o. Gülesim gelen o. İlk olmanı diyen hükümet suud etmese de cenayetin üstüne açmasa da şular yalak vaka olupdur deyip bize bir anık maglumat aytsalar da var Ahmet ağa näme diýjegim bilen bu hükümeti yedisine çenli garaşdyk ay bir habar geler dip bolan ýok adymyny tut ýan ýok habar alýan ýok o çagam ýok bolandan soň diýendi biziň aladamyz pikirimiz indi biziň hiç zat ýadymyza düşenok diňe pikirimiz şol kim näme etdike kim azar berdike kim öldürdük ya, kimler bilen oturduk ha. Diňe biziň pikirimiz şol. Kellämde mende başga hiç pikir ýok. Bir ýylla başy hükümete ýalbaryp geçdik bar ardaýadyp ardamyza teretmediler, jenaýetin üstüne açmadylar. Ondan sonra Hudaý gursagma goýanlar şu TikTok açyp efirim üstünden varıp şu ilkinci gedek Nuryň efirine çykşy. Çykyş edemden soň şeýle bir türkmen oglanlar telefona jaň edip ýazyp ayarlawan ýeke dälsin arkaňdadyr Güljemal biziňem gyzymyz Güljemal biziňem jygynyz Güljemalyň awraýy biziň awraýymyz inşallah ne hakkan ýerde ýatyrmaz diýdiler bir hileki arkaly bolan ýaly boldum özümiň ýeke dälligimi bildim. 6-njy güne çykyş etdim bolan. Bazar gün akşamlyk öýümizde jaň edipdirler şunýaly Rozif Cumamrat siz bolýanyňmy Cumamrat we Güljemal siziň gyzyňyz bolýarmy? O ertir başoň öllü hat bilen pasportyny getirip gidin diýip ondan ol owada şeýdimi äkidip bir 5 gün ýaly sakladylar bolan wagt bir hileki umytlanaýdym prezidentime yetmendir ekeni asal inni prezidentin guluna varsa indi men ýöne oýmadylar diýip onda da bir 5 gün saklap Ahmet ağa ýene de bulary göýberdiler. Ozaň menem mara ýollaşymy menem ılgatdym ýygynyň git Aşgabatda senem durma diýdim. Inne bir şular suud etdirjek bolaly, ýygnatjak bolaly. Men armalmasam içim arman nelerni ýollaşym gitdi belen. Ay gapy sermen ýa-da bara hiç kimem ardynan diňlänok, gepinem diňlänok, nirak barjany bilenok. Ozaň şu bir tanış oglanyň biri aýtdy, agam diýär sen de bolup berşiňe gatlynan ýani bir şey köpek dağı getirip diýär suwdyna bir diýär suwdy alyp barýan bir tanydyklanma diýär şoň bilen gepleşdirjek seni diýip ýollaşym şol adamyň ýanyna eltdi. Osaň bulam özüniň Oxfordda şol rinjalşdalygyny aýtdy. 10 ýaşynda men işe çykýan ýa-da birinji şol bazar güni ertesi gel ýanyma diýär, saňa kömek etjek diýär. Jenaýetin üstüne açsak menniýe şonu ederim sana söz berýän diýip ýollaşyma şey diýip göýberýär. Sen ýaryn näsem gelip betdi. Ozaň ýene ýollaşym gitdi. Ol adam bagyşlagam sana söz berdim. Sözüm tutup bilmedim. Ýokardan buýrup gelmese biz dialogny açyp bilemok. Gynan tamam men suud edip bilemok. Bul jenaýetin içinde diýär ul adamlaryň eli wa diýip gönümeli aýdypdyr da.
Yollaşım pahirci kadra Maşgabatda gedip bör Ahmet ağa yine de görgülcüğüm kapı kakkada hiç kim ardın dinleyen ok. Ondan soň men wara ol ýuwa geren aýallary öýe çagyrdym. Keýkdaýda diýdim, menden gizlemäň diýdim, şu neçeni diýdim. Sizden soramanam diýdim, bir kelek utanyp diýdim. Sizden sorasym gelýär diýöne diýdim. Şugun diýdim, soramaly boldum diýdim. Ýuwa gireňizde diýdim, nähili Güljemal janym diýdim. Ennamyna şikayet barmy diýsem, gülälek gelmedi, göz jagada gömmek diýdi. Maňlaýam dik diýdi. Çymgydyllydy, çapylanýdy, dilik diýdi. Edir şu ýeňsede diýdi, gömmek bir udar wa diýdi. Şu jaga diýeri çiýişip gömmek eken gülälek ýeňset diýdi. Aýaçyklaryna dadyna gan wa diýdi Ahmet ağa. Men beýdim o ýeçe näme etdiler, men beýdim gaty edýet berdiler Ahmet ağa.